Eý akmak nadanly, eý binamys biweždanlar. Saňa Halmyrat aga Halmyrat aga diýenleriniň halkyň sebäbi seň sypatyňa aşyk bolup dä ýa ol towuk götliň aýtýan sözlerine ynanyp dä ola ynanasy gelýä bir adam gelip ýurdumyzy halas edip bilmer diýip şondan hantama bolýar. A siz bolsa halky oýnaýaňyz binamyslar. Biliň, o towuk götlüden hiç wagt altyn ýumurtga guzlamaýar. Ol adam altynlary halkyň öňünden, saçagyndan, ýurdundan alan adam. Şol üçinem halk aktiw hereket edip başladygy, bilýär, ýurduň içinde orny boljagy şo wagt, şol üçinem şu wagtdan şonuň garşysyna hereket edýär. Eý, nadan, akmak, Halmyrat! Seň ýanyňdaky nadan, binamys-a, olar hal türkmen halkyny öldürmeli, gylmaly, otlamaly diýýär. Agzyna wur şoň, halky otlamak gerekgä diýdi. Eger aklyň ýerinde bolsa, eýýäm, bir eýýäm, sen şu ýanyňdaky oturan adam bilen hiç meňzeşlik zadyň ýok. O bir zat aýtýar, sen başga zat aýtýaň. Ýöne sen çäresiz indi, şoň ýanynda, şo hanyň ýanynda agzyndan altyn ýumurtga guzdar diýip seredip otyň şoňa. Näme, Sapar Yklym syýasy immigrantmy? Niresinde syýasy immigrant? Näme, Nyýazowyň garşysyna çykyş etdimi? Bir ýerde aýtsyn göreýli men Nyýazowyň öňünde durdum diýip. Seňkinem biz göremzok. Ýalan sözleme. Sen Nyýazowyň iň gowy hyzmatçysy bolduň. Ýöne häzirem sen erbet niýete düşdüň. Şony eger bilmeýän bolsaň iň akmak nadan gümüň çek, geregiň ýok seň.